Dördünji jelese karhana ýüzüň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym. Karhana ýüzüň hakynda men gürrüňlem gelip ýetdi dördünji jelese. We ne tenha men köpden köp musulman başaki türkmen doganlarymyz we nagadar ha fars doganlarymyzda Fezaý mejazyda ýazmaklyk bilen, bozmaklyk bilen, fezaý hakykyda aýtmaklyk bilen nagadar-ha negeranylar, gaýgylar şu meseläň hakynda biziň jamaamyzda bir mese-mälim göze görnüp duran zat. Her ýerik barýarsyň, niräk barýarsyň, hulasa köpden-köp gürrüňde bolsa, bir gürrüňde biri şu bolugly. Goşun hakynda nagadar-ha islegler, tagazalar orta geligli, nagadar-ha rahkarlar, zatlar hulasa fezaý mejazyda orta geligli, emma gynansak-da, Şu wada çenli şahsy meň özüme namaýendegany mejlisiň üstünden, ki biziň namaýendegany dünýämiz we biz şolary seçipdiris, şuňa meňzeş kynçylyklary biziň elimiz tutsunla, kynçylyklar we aýyrmaklygy alada etsinle, şu meseläň hakynda ol çekýän zähmetleri hemmesini Hudaý Tagala kabul etsin, olaň hakynda çeşme-uç edip bolmar. Emma şu meseläň hakynda haýsy bir gadam adylan bolsun, şu wada çenli maňa habar gelip ýetenak. Size habar geldimi? Size näme? Siz eşiden ýeriňiz barmy? Men eşiden ýerim ýok dogrusy. Siziňki eşitmäpdirsiňiz, şeýle. Başdaki bir imamany juma bar, başdaki mensepdar adamlar bar, bulaň da hakynda, bulaň da üstünden şuň hakynda bir haýsy bir hoş habary ki falany falany igdam etdir, şeýle bir mesele inşallah hal boljak ýaşasyn şu meseläň wagyýeti bar ýa ýoklugyň hakynda men hakda şu wagt çenli hiç bir habary bize gelip ýetenak. Umyt bar Allah tebarek we taala olara towfyk bersin. Hemme jana towfyk bersin. Musulman dogan dikkat edip ne kadar zatlar bar maňa saňa wezife bendegi. Ne kadar mesail wezaife namaýendegimiz bar. Biz hem çynan ki Allah taala bende bolmaklyga wezifemiz bar. Allah taalaň bendeleriniň kynçylyklarynyň çözülmekliginden üçin bizi namaýendegi wezife bar bizde. Miftahul lil haýr bolmak bar. Haýryň gapyny açmaklyga açar bolmaklyk bar. We miglakal lişşer bir telekeçiniň bar gapysyny açmaklyk, bagyşla, baglamaklyga bir sebäp bolmaklyk bar ki, Pygamber Hudaý ol bir adamlar ki bir haýra açar bolýarlar, hoşluk bolsun şolara diýipdir we olar iki bar hem şere açar bolýarlar, şeriň ösmeklerine il arasynda bar hem sebäp bolýarlar, olara waý halyna olaň diýipdir musulmanlar. Oňşa taýdan Namaýyndegany mejlisimizden we başaki mensepdar adamlar eke türkmen il arasynda şolaň hulasa türkmeniň öz sada dili bilen aýtjak bolsam eşekleri döwlet aňyna ýürüýär şolardan tagaza şiki şuň hakynda da şu etmeli zatlary biz wezifeýe şer'i bilip etmeklik. Şoň pygamberimiz diýipdir kullukum ra'in siziň hemmejeňiz çopansyňyz diýýär. We kullukum mes'ulun soraljak diýipdir şu eliň aşagyndakydan Namaýynda bolsun, ymam jumga bolsun, şäherdar bolsun, başdar bolsun, ahun bolsun, ene bolsun, ata bolsun, serkarger bolsun, sahip karhana bolsun, her kim bolsun, eliniň aşagynda ertir kyýamat güni soraljak, şu eliň aşagyndaky adamlaryň hakynda biz etmeli wezifeleriň hakynda şolary wezife bilip etmeklik gerek ýani. Wezife namaýendegi şo. Ertir kyýamatda şoň hakynda musulman doganlarym sorag bar. Oň hakynda inşallah jüdägän soramyr gürrüň beren. Emma şu mesele hakynda şu jelehede ol söz berişim ýaly bir türkmeniň bir şagal ýol diýmesi bar-da. Miýanbor ýolda bar. Şu kynçylyklar bar jamada. Bir karhana ýodun gürrüňde ýa ne kadar hem mesailler bar. Tanamadan kän. Şol ýol, şol kynçylyklarda biz ýol aljak bolsak, işimiz bar, çaramrajyk maksada ýetmekligine bar hem bir Alada etjek bolsak, şoňa bir musulman doganlar bir şagal ýolla bar. Şagal ýoldan gidende çalamjak ýola ýetýärsiň, maksada ýetýärsiň. Nälekem bolýar, şu wagt men bolman ýek ferdi jama. Sen bolman ýek ferdi jama. Biziň şu ýerde içer maşgala ýagdaýymyz, her kim içer maşgalasynda bir kynçylyklar bar. Narahatylar bar, perişanylar bar, muşkilatlar bar. Biziň her gaýsymyz şu öz ýaşaýşymyzy oňdurmadan çürim Öwünden ardyndan kynçylyklar barhany çözmeden üçin ne kadar aladalar etýäs. Şu nämä delil? Şu şuňa delil ki biziň her gaýsymyzda istedat bar, hem çynany ki men nowýe musulman öz zindigim hakynda şu alada edip gezipýän, hemsaýamda, doganymda, gardaşymda, töweregimde ne kadar adamda bir mähelle, ne kadar adamda bir oba, ne kadar adamda bir şäher, ne kadar adamda bir mantaga şolarda bar suratynda bir potansiýel, bir istedat, bir zerfiýet bar. Şu muşkilatlary hal etmeklige barahym alada etmeklik musulman doganlar. Alada etmeklik. Şu bir ulakan bir wezipe yani. Şu bir hanabadada bir istisnai olanlar bolýar. Futbolyň hakynda, woleýbolyň hakynda, ularda fizikiň hakynda, haýsy bir meseleniň hakynda. Şol oglana biz nagadar ha sermaýe güzar etýär. Şol oglana nagadar ha biz elimizden gelen harç etýäs. Näme üçin? Şon bir derde derman berdi. Şu çörege ýetse, şu bir şu suratynda bir netijä ýetse, nagadar ha adamlaň mala şu suratynda çörege ýetmekligine, kynçylyklaryň çözülmekligine, çukurlaryň dolmaklygyna şeýle bir adamlar sebäp boljak. Otam şu taýdan şu forum kynçylyklary ki biz öz ýaşaýşymyzda bar, şu forum gawulyklary ki biziň öz ýaşaýşymyzda bar, şu netijä ýetmekligine, şu kynçylygyň çözülmekligine alada etýäs dämi? Ene şu suratynda jamaň gabalynda musulman dogan elimizden gelýän haýry sogap diýip etmeklik ýöne. Ýagşylyk etme, ýagşylyk görjek diýip. Çebese adamlar diýip ýagşylyk etýärsiň, ýamanlyk etýär. O jüre bolsa ýagşylykdan ýadar. Ýagşylyk edeýli wezipe bilip, sogap hantama bolup, bilse biler, bilmese bilmer. Tuni ki kunu der decle endaz ki halyk der biýaban et dehet baz diýdi. Bu Hudaý üçin etmeklik şulary inşallah wezipe bilip etmeklik yani. O zaman biziň türkmen öz il aramyzda biziň türkmenimiz elhamdülillah biziň bir taryhymyz bar bilýäňmi? Taryh sen okuýaňda türkmen başga bir millet. Başga bir millet ki islam üçin gylyç çalan, islam üçin kafirlerin öňünde duran, islam üçin zalymlaryň öňünde durup mazlumlara kömekçi bolan, islam üçin din diýanaty dogry ýörtmek üçin mana ganyny beren biziň türkmen ilimizde bir taryh bar. We şu kuni şu türkmen ilimizde nagadar ha bir istedatlar bar, sitaralar bar, potansiýeller bar, nagadar ha bir nygmatlar bar ki eger şol nygmatlaryň şu potansiýelleň dükderden bolsun, mühendisden bolsun, müellimden bolsun, razmikardan bolsun, futbolistden bolsun, woleýbolistden bolsun, göreşden bolsun, haýsy biri bolsun, şunýalak bir nygmatlaryň şu form bir istedatly oglanlaryň, şu form bir ýyldyzlaryň, sitaralaryň eger elinden tutulsa musulman doganlarym, Nagadar ha biziň jamaamyz dünýe taýdan öňe gitjek ýani. Türkmeniň ol aýdan nakylyny o wagt jese aýtdym ha, aç garna iman bolmar diýipdir. Şo kefi aç garna iman bolmar diýen gürrüňi pygambaryň kefinden çykarypdyrlar. Kadel fakra yekunu kufra diýeni wagty ki jawan oglan musulman doganymyz öýüni salybilmän ýa işi ýok, öýlenilmän gezip ýa nagadar hem mesail bar, nagadar ha kynçylyklar bar, şyň elinden gelip durka, şyň dünýesine fikr edilmese, şyň kynçylyklaryna fikr edilmese, Sen hem minberden 1001 gygyr aga sen. Jawan oglanlar dine gelmeýär. Eger biziň şu günki ulamalarymyz ýani 100 däne gürrüň berýän bolsa, 100 däne gürrüň bermeden çirim 24 sagat wagt sarf etýänler bolsa, şu 24 sagadyň bar ahim, fakat 4 sagadyny şu iliň arasyndaky jawan oglanlaryň muşkelatlarynyň, kynçylyklarynyň, narahatlarynyň çözülmekdigine özi emeli ykdam etýänler bolsa, Musulman-a musulman, kafir de musulman bolar musulman dogan. Kafir de musulman bolar. Eger biz ulamalar, eger biz namaýendeler, eger biz şäherdarlar, bagyşdarlar, eger biz şuralar, dehýarlar, wagyz Hudaý üçin şu bize bir wezipe diýip, şu zatlary ewe salyp-da, şu jawan oglanlaryň muşkilatlaryň çözülmekligine biz alada etsek, hasdan hasa biz ulamalar, başda bolup duran şäherdar biziňkä gulak asýar, fermandar biziňkä gulak asýar, dehýar biziňkä gulak asýar, şura biziňkä gulak asýar. Şu jawan oglanlaryň kynçylyklarynyň çözülmekligine haýsy bir zadynda bolsun fark etmeýär. Zyndany bolsun, bimarsany bolsun, işe girmesi bolsun, pul alyn, puluny alman, alynmändu, puluny bermändu onda, algysy önmändu, bergisi berilmändu. Haýsy bir ýagdaýda musulman doganlarym, eger biz şularyň emeli suratynda elinden tutsak bar-a, musulmançylyk we öser gider, kafir-de musulman bolar musulman doganlar. Onuň biziň şu türkmen il aramynda nagadar ha bir istedatlar bar, ýüregiň agyrýar dogrusy. Arada bir jawan oglan Rezmi Kar bilen gürrüňdeş bolamda bir derdi dil etdi. Ahun aga diýdi, näme etmeli şoňa diýdi. Şu şagal ýoly şu jelese şony işim etjek bolýan. Näme etmeli şoňa? Men näme boldy diýdim men. Onda şu sada birden başga bar diýdi. Hop, ýatan bir weýranady diýdi. Men hem şony diýä, aldym diýä. Nirden alypdyr? Döwlet agadan alypdyr. Ejar alypdyr. O zaman muňa zähmet çekipdir, tapla goýupdyr, çyragany etdir. Özi bir ähli dini namaz O namazhana gurupdyr. Häki çelem-çäş bolup ýatan başga 200 däne şägirt. Türkmenden welaýatdan, o taýda hiç bir gürrüňde ýok diýýär-de. 200 däne şägirt geldi diýýär. Azan Allahu diýende özümiz jamaat etýär. Namazly, dehretli, salym, por enerji, jawan. Ha, şu bir werzeşkar oglanlar 200 nefer. İçinde ne kadar istedatlar bar. Ki Kül Iranyň özüne, türkmen ili ne kadar medallar zatlar getirip başarjaklar. Hop men näme boldy diýdim. Hulasa şu bolup ösdük diýýär da. 200 nefere bardyk diýýär. Onuň o tadan o giribermän durdy. Bu tadan ol, o tadan ol, o tadan nahaýtan sagaman şony megemden sogrup aldy diýýär. O hem näme boldy men diýdim. Şu şu 200 neferden diýýär, 8 nefer galdy diýýär. Otam göze şunýalak musteed jawan oglanlar bar ki, eger şularyň ellerinden tutulsa, şu 200 däne jawan oglan ki az wagtda 200 nefer bolupdyr, 200 nefer werzişkar, şupur manahim rezmikar, şupur namazly dehretli, nagadar jamaamyzyň salym bolmaklygyna, hanabada lirike manahim dindar bolmaklygyna sebäp boljak, emma gynansak-da şuňa meňzeş bahylçylyklar Daş oklamalar, görseň Marahym, biziň şu porum gül ýaljak oglanlarymyzyňky nagadyrhat çukşur derman boljakla, görseň nabut etýärler öbür aýallar. Kim bahyçylyk etýär? Görseň türkmeniň özünden bahyçylyk edip beren bar. Özlerimizden-de bar, olardan-da bar. Bahyçylyk etýärler. Şol bahyçylyklaryň öňüne geçjek bolsak, şunýalak daş oklamalarda biz öz işimizi öňe sürjek bolsak, şuňa şagal ýol bar. Kän gurundym diýýär men. Şo şo jawan oglan aýdýar, kän gurundym diýýär. Men ne şeýtmeýäň sen diýdim otam ahyr. Hä, şeýlemi diýýär. Şu şagal ýol musulman dogan. Şun ýalak muşkiller hulasa, we-de aňyrsyny gözleýäňde ki muşkil ýok ki. Namaýendagany mejlisiň malahym öz öwnäk duran kanunyny ki kanuny düzüpdirler, şolary beripdirler. Aga, şu kanuny ki düzdi, şunda muşkil ýok. Men o akala gitdim jeleseden soňra. Jelese akala gitdim da. Ýa siretden çirim, halka zikirden çirim. Tamam bir gijäň bir wagtynda çykyp gelýärkäm, men şo hyýabanyň ugruna şeýle hyýaban gazyp ýerli, kesip ýerli, bir zat kesip ýerli. Men gözümi aýladym, içinde türkmen görmedim. Hemme töwerekden gelen. Hop maňa sorag şi, hop şu meň şäherim, meň Akgalam, meň Kümmedim, meň Bender Türkmenim, meger kanun şuny aýtmaýarmy, Ki haýsy bir mantagada haýsy bir iştigal zaýy bolsa, haýsy bir işi bolsa, şol milletiň, şol gowumyň, şol obaň, şo şäheriň adamlary özi şoňa goşulmaly, şolar bolman karger almaly diýip aýdylmaýar meger. Tajaý ki men kanun habaryma şform ýani. Eger gaýry aýtýan kim gaýry kanuny bolsa men ýalňyşyp durun ýani. Şta şu aşan ahun biz ders berip gelip beren wagtlarymyz bir jawan oglan şu hudy Kümüşdepäň özünden mühendisi tesihi arady ýerleri adla taplaýarlar-a. Şo-da gaty narahat şonda. Men näme bolýar men diýdim. Men bizi tamam kargerleme diýe töwerekden gelýär diýe-de näme edip şuny. Ondan sen näme narahat? Onda şu diýdi kanunyň özi şuny aýtýar. Ki haýsy bir mantykda işgal zaýy bolýar, karhana gurulýar, haýsy bir zady gurulýar. Şol kanunyň özünde şiger bara hem şu mantykda potansiýeller bar bolsa zat bolsa, gerekli ki şo mantygyň özünden adamlar zatlar suratynda diýe täyin bolupda bar istifada bolmaly diýe. Näme töwerekden bolýar diýe-de bilýäňmi? Otam şo taýda musulman doganlarym bolsa, şun ýalak kynçylyklarda jawan musulman doganlarym, öňçek namaýyndegan mejlisiň ýanyna baryň. Bolmaýamy Imam Zumaň ýanyna baryň. Şäherdardyr, bagşdardyr. O töwerekdäki size bahyçylyk etýärler. Her haýsynda-da bar-da. Gawteleki her ýerde bar agajan. Biziň aramyzda-da bar, olaryň arasynda-da bar. Hawa. Şol bahyçylyk etýän adamlaryň özleri bilen serekelle gurmaň. Bar namaýynde mejlisiň ýanyna, Imam Zumaň ýanyna, şäherdaryň ýanyna, bagşdaryň ýanyna. Has-da biziň Öz şäherlemizde bir sürü adamlar bolýar, çyndan pyçak kesýär. Eşegi ýörýär-de. Ha, bir şäher görseň oturyp turup bir hajy agalar bar biziň aramyzda. Baryň şolaryň ýanyna ardy-hal ediň. Ha, awala etse Hudaý üçin etsin, bolmasa-da hajy aga, jenap namaýende näme alsaň al, zähmetiňi çekýärsiň hawa. Ha, wezipänden başga men bir zat bermeli bolsa, men wezipem bolýan bolsa, saňa bir harç borç düşýän bolsa, haýsy bir ýagdaý bolsa, Hajy aga sen menden harjyňy alsaň-da al, ýöne şu muşkili bize hal edip ber. Şuňa diýerler şagal ýol musulman dogan. Onuň şu taýdan el-ele bereýliň. Biz fark etmeli, biz aýaga galmaly, biz el-ele bermeli. Biz teleke millet däl, biz gawy millet elhamdülillah wal minne. Allah Teala asan etsin. Ey kaşki biz ulamalar size olgu bolup başarsadyk, onda türkmen ili Öňki gadym öz diýanatyna gelipdi ýamaşadan yslama diýanata baş bolmakda bu kowumdan hiç bir daş däl musulman dogan. Inşallah indiki jelese gürrüň beter uzaklaşdyrasym gelenok. Indiki jelesede şu ýanky wezipeli barda şu wezipeliň maňa saňa wezipeligini aýdasym gelýär-de. Fakat sogabyň gürrüň däl. Şu wagt şu meň gürrüň bermekligim bar. Şu maňa fakat sogabyň gürrüň däl, wezipe şi. Şun men aýtmasam diýmesem ne namaz farzymdan ne neflimden Hiç zadyny pygamber kabul däl diýipdir musulman dogan kynçylykdan zatlar muşkilatlar eke has surat hadyslerde geligla şolaň mukabylynda durulmasa ahun bolan namazyndan arazyndan peýda ýok diýipdir pygamber huda aleyhissalam. Oşada inşallah taala indiki jelesede şol şu zatlaryň bir wezipeligini Wezife-i bendegi, wezife-i namaýendegi. Biziň aramyzda ençeme adamlar bar. 70 ýyllap bendegi wezipesinde mesjitden galanak. Emma namaýendegi wezipesi bika hemsaýasy jawan oglan binamaz gezip ýe, etiýada mubtala bolupdyr, bergili bolup gezip ýe, gurban çalyp bilmän, şoň hakynda eger-eger näme ol. Kekeşem neme geze diýmeýärmi näme? Eger orada gylla gymyllana goň. Näme diýip çyn bilen a musulman dogan. Çünki ertir kyýamat güni sorag boljagyny bilmeýärler musulman dogan. Allah hemmämize towfik bersin inşallah. Hemmämize inşallah elleri bereýliň. İnşallah gawlyklary ösdüreýliň, elden gelýän edeýliň. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.